Allahu Ekber, Allahu Ekber. Remezan sogabyn alsyn hemmeler. Saplansyn hatadan ähli bendeler. On bir aýyň soltany diýip bellenen Namaz orazaňyz mübärek bolsun. Ýüreklerden alys gitsin gussalar. Derman tapsyn çäre gözlän hassalar. Alla şükür, ýurtda azan seslener. Namaz orazaňyz mübärek bolsun. Gol gowşuryp kybla bakar jemagat. Ulyň-kiçiň dillerinde ybadat. Bagta gadam basan türkmen parahat. Namaz orazaňyz mübärek bolsun. Arkadagly Serdar bilen şat bu gün. Watanymyň gadamynda bat bu gün. Jebis halka gaýgy-gussa ýat bu gün. Hak ýalkan türkmenim salamat bolsun. Namaz orazaňyz mübärek bolsun.